Eşeddun nâsi belâen el-enbiyâ. İnki qiyintarin imtihanlara düşenler peygamberlerdir. Thumma salihun. Ondan sonra salih bendelerdir. Thumma'l emsel fel emsel. Ondan sonra şolary meňzeş we ondan sonra olary meňzeşleri Allah qiyin imtihanlar berýändir. Yubtalar rajulu ala hasabi dini. Her adam öz dinine laýyk imtihan edilýändir. Öz imanına laýyk imtihan edilýändir. Enemiz Hazreti Bibi Ayşe Siddiqa radıyallahu anha ýalak. Ke ýaşaýyşyny girik görsen, wagty ki Peýgamberjan aleyhissalatu vesselamyň maşgalasy bolup, Peýgamberimiz bilen bir musafiratda gelýä kala çöllü biýawanyny ýitenlerine izinden tohmat barsy gurulup, Bibi Ayşe Siddiqa Peýgamberiň zinanasy bir Safwan diýen zina erkek bilen şo bilen haram yatıp turdu diýilen tohmatlar Medine şäherine ýaýranla bir fikretde var. Peýgamberjanyň maşgalasy Hazreti Ebu Bekr Siddiqyň qizi Medine-i Munawwaranyň däni öýlerini ýaryp uly gurrun ýeke ýaýrýa. Bibi Ayşe Siddiqa bir uly fahişe giriftar bolupdyr. Safwan diýen bir adam bilen haram yatıp turupdyr diýip däni gurrun ýaýrýa. Bir fikretde var. Bir zinananyň bir qiz oglanyň däni ulukun ardaşlygy iffet pak damenisi arasaçlygy şol arasaçlygy ziri suale gidip däni bidirek illegli degdi diýilýän tohmatlar gurulanna nagat adamy mylçyradyp nagat adamy qiyinçylykda goýmaly ýagdaýla. Enemiz Hazreti Bibi Ayşe Siddiqaň öz agdyndan eşdeýli gurrun. Munun ýaşaýyşy enemiz Bibi Meryem'iň däni ýaşaýyşyna meňdiýär. We bir tufur däni erkek we jawa qiz oglalaryň ýaşaýyşlary şulan ýaşaýyşyna meňdiýär. Wagty ki Medine şäherine gurrun ýaýrady, Hazreti Bibi Ayşe däni şeýle bir yamanlyk ýolla edipdirler, bir hafa yatyp turupdyrlar diýilýän tohmatlar uruldy. Medine'nin tamamı öýlerine ýaýrap, hatta Peýgamberjan aleyhissalatu vesselamyň kulagyna ýetdi. Enemiz Bibi Ayşe Siddiqa diye atasöýümde Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh'ın öýünde enem atamyň öýlerine gidip berdim, kulagyma ýetdi. Subhanallah dip aňalyp oturuverdim. Hudaýa bu tohmatlaryny häme maňa ýafalypdyr. 2 gece günni aglap oturdum. Peýgamberjan men ýanyma gelmedi. Bir aylap gözleşdim, Peýgamberimiz ýanyma gelmedi. Bir aylap pikretde var. Bir günnäl, 2 günnäl, bir hefdedäl, 2 hefdedäl, bir ay. Peýgamberimize de bagadar ha dumulluşdan şikep gelipdir ki sen zinanaň Bibi Ayşe ýolla Safwan diýen adam bilen näme hafeýişe murtakip boldy diýilip kulagyna ýetipdir. Peýgamberimizden gaýpdan habar ýok. Kefin çynlygyndan, ýalanlygyndan habar ýok. Enemiz Hazreti Bibi Ayşe diýe bir aýdan soňra Peýgamberjan gafiňi qakyp atasy öýme geldi. Gelip oturdy, ohum aýtdy. Fakat belagani ya Ayşe anki kaza ve kaza. فإن كنت بريئة فسيبرئك الله وإن كنت ألممت بذنب فاستغفر الله وتوبي إليه فإن العبد إذا اعترف بالذنب ثم تاب الله عليه. Ey Ayşe dedi. Senin däni mawrudundan şüjüre büjüre gurrunlar men kulagyma ýetýär dedi. Eger däni şu gurrunlardan mubarra bolsaň, pak bolsaň, Allah Zülcelal senin paklygyň maňa bildirir dedi. Amma ey Ayşe menem bir bendeyi Huda gaýypdan habarym ýok dedi. Bir moga şu işi däni eden bolsaň subhanallah. Peýgamberimiz Hazreti Ayşe gaýdy oty. Özüň Hazreti Ayşeň jaýyna goý. Peýgamberimiz maňa aýtdy, ey Ayşe eger bir moga şu işi eden bolsaň tövbe et dedi. Istigfar aýt dedi. Hudaý Taala bir bendesi tövbe edip istigfar aýtsa, günahyny etiraf etse, günahyny geçýändir ey Ayşe. Hudaýym ýanyna ötümüsle tövbe et dedi. Dağ üstüme inen ýalyk boldy diye. Üstüme setil suwlar goýulan ýalyk boldy diye. İnim evi boldy diýeni Peýgamberjanyň aýdyp duran sözlerinden aňlalym, agyrym açylyk aldy diye. Atama baktım. Ey ata diýdim. Ecib anni Rasulullah. Peýgamberjanyň jogabyny berdi ey ata diýdim. Atam kelletin aşak sallap oturdu, jogap tapmady. Näme diýim ben? Enime aýtdym, ey ene diýdim. Sen jogap ber Peýgamberjana diýdim.
Enemem cevap tapmadı, kelletini aşağıda Allah oturdu, näme diýmeli? Şonda öz ýanymdan niýdim. Men pek diýenim bilen size näjir anandyraýyn niýdim. Fasabrun jamil wallahul musta'anu ala ma tasifun. Hazreti Yaqub peýgamberiň eden dugasy, sabr ederim, çärem ýok diýip sabr edip oturuverdim. Ve bagadar itminanım vardı. Hudaý Taala peýgamberiň diýişine girer. Peýgamberimize däni men päkligim bildirir dip tamammadı. Onunça Hazreti Cebrail gelip peýgamberiň üstüne ayet indirmäne durdu diye. Subhanaka hâzâ buhtanun azîm. Bir ulu tohmatdır bi ve Ayşe ağa dip däni ayetleri inmäne durdu diye. Şondan peýgamberimiz däni güler ýüzi bilen geldi. Ey Ayşe burçluk bolsun sana dip däni geldi diye. Şonda yatyrdım. Yatan zayımdan gymyllamadım diye Hazreti Ayşe. Enem aýtdy, ey gyzym diýdi, tur peýgamber zana Taňry ýalkadyn mer teşekkür et diýdi. Senin pak damenligiňi däni ayet inipdir diýdi. Enemiz bir Ayşe näme diýdim diye. Pagat teşekkürümü Hudaýymdan ederim ki Allah Zülcelal menin pak damenimi bildirdi. Diýip däni bir Hudaýyma teşekkür etdim diye. Ne kadar kıyın görürüňler. Yani nämäni bildirýär şu görürüňler. Şıcıra darıgan moğan Allah'ını çağırmak, Hudaý bilen bolmagy bildirýär. Hudaýa tevekkül edip Allah'dan kömek istemegi bir tovar bendeler var. Şıcıra zindiginiň ýaşaýyşynyň darışyklygyna däni bazım ya öz janyny helak etip oklaýar. Kulagap ya görseň dermanlar at ya öz üstüne nift guýup otlar çakmağına dur ya özüni helak et ya. Kan gyz oglanlar var, kan jawan oglanlar var. Ýaşaýyşlaryndan şıjıra bir qyn halata baralaryna ýa görseň özüň daras göber ýa. Öwürläp şylan gurrunlarına aya girmek niyazi ýokmuş jamaýaň içinde musulman dogallar. Kan adamlary bilýär. Ýaşaýyşlaryna däni şıjıra bir daraşyklyklara girenler jyda bilmäni milletiň öwünde näzire durar dip özüň darasdylar. Özüne neft guýup süýüşge çakdylar. Nada şu darışıklıkta däni akıl huşunu elden verdiler. Bak dedi vaydyan, eger däni şu günälere murtekep bolmadyk bolsaňyz, tohmeti bolsa Allah Zülcelal pek diňizi älim jahany bildirer. Eger bir moga däni bir günahy bolanna bolsa, eger bir moga bir zinana, bir erkek, bir moga däni pak damenisini elden berenle bolsa, şeytanyň kefine gidip allanyp günahlary murtekep bolanna bolsa, inni gelip däni awraýym döküler milletden nipde özüni bidirek däni janyna kast edip we ýa hatda tarafa mugabilini hiç kime aýtma diýip, hiç kime bildirme, men seň tesliminde bolaýyn diýip günahyny ýerlak edip ýalla, günahyny häzir uleçelen goýup bilmäň edip ýalla, millet bilmese bolýar diýip däni. Ey musulmanlygyn, Hudaýyňa tewekkülüň kamil bolsun, Allah'a imanın kamil bolsun. Sen şu işi etmäňden soňra ýa edip de izinden çyn tawbe edip, peşiman bolup Allah'ın dergahına däni istigfar edip tawbe edenden soňra Hudaý Taala seni geçşik diýenden soňra sen milletten korkup däni özüňi ýitirmegin, özüňi ýakyp ýykmagyn, günahlary ýazarlap, häzir uleçelin äpperi bilmäni, milletiň ýanyna biýawry bolmasam bolýar diýip tarap seni şekar edip taklak edip ýa, hey were imanynda gaýymdyr, tawbaňda gaýymdyr. Hudaý Taalaga däni kömek berjegine däni imanın kamil bolsun. Hudaý Taala seni däni hemme milletiň ýanyna awraýla dip däni kököder, hemme milletiň ýanyna tohmatlary we bidireklikler däni ýygna baýrar.